Eşitdiňizmi? Ýok. Ýok. Eşitdiňizmi? Ýok. Aýaz baba ine şu ýyl şu özüniň iň beýik arçasyny biziň paýtagtymyza alyp gelýär. Ana, çagalar, baryň indi siz arkaýyn ýeriňize baryp oýunjaklaryňyzy oýnaberiň. Ine menem bu daýylar bilen şol äpet arçaň goýuljak ýerini ölçäp ýerini taýynlap goýaýyn. Baryň çagalar, baryň çagalar, baryň. Haý kaka, şu ýeke ogluna bolmadyk syran bolýa. Seň janyňa berekella araýaga. Haý tüweleme. Ine çagalar, haý tüweleme begenýärler-dä. Hawa hawa. Haý tüweleme bolubilýär. Ine, oglanlar, men häzir şu arçaň goýuljak ýerini ölçäýin. Ine mine wiý, Ýaňkyny Aýaz babaň telefon belgisi belläp al. Belläp al. Belläp al. Belläp al. Hawa. Özüňiz habarlaşyp duruň. Hawa. Näme kömek gerek bolsa gaýgyrmaň. Özüňiz bilýäňiz ýa gözüňiz bilen gördüňiz-ä. Meň işim kän. Şu ynha şu giden ýerlerimi bezemeli, beslemeli, hemme zat taýyn etmeli. Şonuň üçin siz Aýaz baba bilen arkaýyn habarlaşyp, gepleşip duruň, çagalar garaşýar diýiň. Bolýa. Bolýa, bolýa. Äpet arça eken. Şarçan äkidäýsem-ä çagalar hoşal bolar. Kimdir bi? Aždarha salowmaleýkim. Waleýkimessalam, Aýaz baba. Sen bu ýerlere ne hyýal bilen? Men neme, aždarha? Çagalara dünýädäki iň uly arçany getirip bererin diýip söz berdim. Hawa, şonam ine alaýyn diýip geldim. Aýaz baba, men bu arçalary gorap oturanymdan bihabarmydyň sen? Men aždarha, çagalara söz berdim-dä. Arçany alman barsamam-a olar bir hilek bolar. Çagajyklar maňa garaşyp otyrlar. Men olara söz berdim. Dünýäde iň uly arçany getirip bererin diýip söz berdim ahyryn. Aždarha! Güýjüň ýetjek zadyna söz bermeli ekeniň. Ýalbarma. Ýer bolýa. Ýer bolýa aždarha. Onda maňa Hasamy bir ber, hasamy. Men onsuz hiç ýerik gidibilemok, Aždarha jan! Saňa jadyly hasa-da ýok, äpet arça-da. Sen meň gaharymy getirýäň, Aýaz baba! Ýeri bolýa, Aždarha, bolýa. Haýt, haýt! Haý, bärik, haýt! Sen gitmediňmi sen? Gidemok. Gelmen. Näme diýýä how, haýdyň näme diýýä, Nur aýtsana. Eý, Haýt kaka näme diýdiň bu diňläp dur gürläne. Gürläne? Gürläne. Hawa näme beýle? Alýo Haýt kaka. Hä? How sen aýlamansyň-a how. Hä, asyl bolsa gürläne diýende hiç kim Menem diňläp durmyka diýende. Eý, diňläp durmyka diýýädim. How ilki belgini aýlanýa. Ine, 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 ine. Haýt kaka. Salowmaleýkim. Waleýkim. Sen näl how Haýt kaka diýýän. Hä? Ýok, ýok, Haýt kaka saňa diýemok-laý bärde neme dikgi başa gelýä. Aý Haýt kaka. Ohow. Arça-da ýok, Aýaz baba-da ýok, öýem ýok, hiç zadam ýok. Hä? Ýok, me me dikgi bilen düşünişäýsene me. Aldy-da meni. Hawa, aldy, aldy. Haýt kaka! Bu näme biler, arça-da ýok, Aýaz baba-da ýok, öýem ýok. Hawa. Öýüm bar aslynda ba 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 bu bolany näme sen ogluň derdini ýa öýe baryp bilmeseň haýyr näme? Men indi Aýaz babany getirmesem öýe baryp bilemok aýt kaka. On gün bärem Aýaz baba öýe habarlaşyp bilemok. Göresim gelýär diýýär diýsene. Göresim gelýär diýýär diýýär. Hawa. Bolýa. Ha bor. Ha bor onda bolýa. Heý, näme diýdi? Sen niye bu, bu, bu telefonyň bilen habarlaşyp bilmersiň diýýär oň bilen diýýär. Ha. Şu Altyn asyr öýjükgül telefon ulgamynyň täze açylan binasy bar diýýär. Hawa. Şo tap baryp gürleşseň hatda Aýaz babaň ýüzüni görüp hem habarlaşyp bilersiň diýýär. Şo tap baryp gürleşäýeli. Dikgizan. Hä. Heý, ine şu taýda bir telefon bar eken. Ýok, how, ine şu ýerde täze açylan bina men bilýän. Ýör şo Şeýlemi? tap baraly. Şeýlemi? Ýör, ýör. Ýör onda, ýör. Ýör. Bir neme ol haýsy neme neme gerek tabi? Aho, oglum. Başlan näme hyzmat? Neme? Ýok, Aýaz baba, ho, haýt kaka, haýt kaka. Haýt kaka gerekmi? Ýok, ho. Ulgam, ulgam. Ho, ulgam. Bize ulgam şo. Ho, ho, ho. Salam, hormatly müşderiler. Jigim biz bara şu täze ýyl barada neme uşaky Aýaz baba bilen gürleşjek bolýas ol şu Aýaz babaň keşbini, şekilini görüp gürleşer ýaly ýagdaý döredip bileňizakmy? Hawa, birek-biregi görüp birek-biregi görüp gürleşer ýaly. Şu hyzmaty açmak üçin siziň hasabyňyzdan üç manat tutular. Hä? Hä? Hä. Üç manat ber. Üç manat? Hawa. Oho, ony seň ogluň görjek diýdä. Ýa seň ogluň görmez öýdýäňmi? Saňa gerekkä bol. Gerek. Gerek. Gerek bolsa getir üç manat ber. Oho, men ýanymda pulum ýok, how. Almaly ekeniňde näme işleýäň, saňa gerek bolmaz öýdýäňmi şol? Oho, nädip? Häzirler bilen oýnamaly ýerimi sürüp ýören öýdýäňmi? Bagyşlaň, müşderiler, siziň hasabyňyzdan tutular üç manat. Hä, hasabyndan Hä, ana onda bolýar. Onda şuň hasabyndan tutaýyn. Haýsy belgi açylsa, şondan tutýar. Aý, gara, neňki boljak? Näme pikir diýýäň-aý? Hä, bolýar jigim, bor, bor. Telefon belgiňizi aýdaýyň. Hä, 864 99 04 99. Açyldy müşderiler. Bir minudy 20 teňňe bolar. Bolýar, bolýar. Bolýar, sag boluň jigim. Sag boluň, işläň. Sag boluň. Ýa, bir, bir, bir manat bolýarmy? Üç manat diýdi, üç manat, üç manat tutulýandyr diýdi. Üç manat, neme? Salam. Salam, salam. Neme? 64, 19, 72. Ne? Hey! Ha. Öz nomaňyzy aljak bolýaň. Meň, meň belgimi aýt, meň belgimi aýt. Öz belgiňi aýt, meň belgimi aýt. Ha, neme, neme? 90, 64, 99, 04, 99. Ha, ana, ana. Bir manat. Ýa, üç manat. Üç, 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 şow, men üç manat, üç manat. He, sag boluň. Bolaýdy-da. He? Eýtdiň, beýtdiň, maňa pul saldyrdyň aýdýa. Näme saldyrdyň diýip, sen näme seň çagalaň gürleşmez öýdýäňmi şunda? Ýok. Görmez öýdýäňmi? Görerler, görerler. Neme Aýaz baba aýlaly. Oho, aýlaly. Şu taýdan çykmanka aýlaly. Ýok, çykmanka aýlaly. Nirden aýlasaňam gürleşse bolýa, how. Şeýlemi ýa diňe şu taýda dälmi? Ýok, diňe bu taýda däl. Onda şu taýda aýla, indi ýüregimi. Şeýle. Näme? Şeýlemi? Bar onda, aýlany. Hany. Ähä. Eý. Alo. Alo. Aýaz baba. Bir görünýän ýalam ýa özüm. Tütgi bilen potdiş görünýär. Baba, baba, Aýaz baba, baba, salam aleyküm. Hakyky özüm aý. O aýt o. Bu ne? Bu ne? Bu hakyky Aýaz baba. Hakyky Aýaz baba. Salam aleyküm Aýaz baba. Biz men tütgi bulup potdiş Aýaz baba. Hawa Aýaz baba. Hany bu 10 gün boldy-la geljek diýdiňiz, ullakan arça diýdiňiz. Habar hatyr bolmady-la Aýaz baba. Ha, garaşyp otyrsyňyzmy? Wah, düşünýän, düşünýän. Diňle Aýaz baba, sözüňize mä bölýän welin, Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüniň ilkinji ýyly ýatdan çykmajak şöhratly wakalara baý ýyllaryň biri boldy. Ynha indi bütin türkmen halky üstünlikli hem şöhratly ýylyň jemini jemläp, Täze ýyl baýramyny ullan bellemekçi. Belent sepgitlere ýetiren hormatly Prezidentimize alkyşly sözlerini aýdyp, mähriban Arkadagymyza çuňňur söýgüsini bildirmekçi. Wah, düşünýän. Ýöne men gynansagam, arçany ertip biljek däl. Bu näme üçin? Aýaz baba, bu näme üçin ertip bileňok? Gerek bolsa biz kömege baraly. Hawa. Ýok, Dikgim, oňa siziň kömegiňiz, siziň güýjüňiz ýetmeýär, Dikgim. Biziň güýjümiz ýetmez. Ine, güýjümiz kän. Güýjümiz ýeter Aýaz baba. Kän Aýaz baba. Güýjümiz kän. Ýok, düşünýän ýagdaýyňyza dikgim. O arçany äpet aždarha saklap ýatyr. Aždarha? Aždarha? Aždarha o nähili aždarha? Až, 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 aždarha diýýärmi? Mähriban çagalar, eziz balalam, indi bolsa men size Göroglynyň äpet arçany aždarhadan almakda eden kömegi barada gysgaça gürrüň bereýin. Nirde daýy? Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Oňat nädene? Bärik girmeli. Neme, neme, biz Arslan nädäni gözläp ýördük. Ýok. Deme. Arslany gözläp ýördük, Aşyr däde gabat geldik. Siz gabat geldiňiz. Gabat geldik. Size Arslan näde gerekmi, Aşyr däde gerekmi? Aşyr däde gerek. Bulam bolsa. Ýok, Arslan, Arslan näde-de bolýar, ýok, Aşyr däde gabat geldik. Bolýar. Meň öňüm gepleşigim. Ýok, bilýän, bilýän, bilýän. Şu azajyk, azajyk. Nähili haýyş, näme? Aýaz baba gelmeli, Aşyr aga. Aýaz baba nirä gelmeli? Bize. Ullakan arça getirmeli. Ow, Aýaz baba arça getirýär. Ullakan arça getir, getirýär. Onuň men näme Aždarha. Ow, aždarha gorýar. Şu Arçanymy? Hawa, aždarha gorýar arçany. Goranyny men bärde hiç Aždarha bak gorap duran aždarha. Şoň hötdesinden, hötdesinden gelebiljek sen şoň ertekileriň gahrymany. Ýok. Ýok, aždarha hötdesinden gelebiljek meň gepleşigimde ýok. Oňa nähili boldy men bilýän aryny gepleşigimde gahrymanlary. Ine seredin, Böwenjik bar. Ondan Ejeke jan bar. Ondan Garybyň serkede gidişi bar. Ondan Mämmet jan bar. Ana haýsysy şolaň aždarhaň hötdesinden gelsin? Böwenjige hötde gelip bilmez. Owa Ejeke jan gelip bilmez. Ondan Garybyň serkede gidişi o ýerde bir garry ýaşuly bar. Olam gelip bilmez. Mämmet janam gelip bilmez. Boldy gösterem başy. Diňle, aşyr däde. Boldy, näme goýberme meni. Kim bolup biler gitýän gowja pikirlenäýiň ha. Aşyr diýip bilýänler ýokmy? Dur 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 dur. Hawa. Ine şu birinji bolsa indiki otag bar-a. Hawa. Şo ýerde Miras teleradioýaýlymyň ýazgy otagy bar. Hawa. Şo ýerde edil şu wagt häzir dur. Görogly şadessanynyň ýazgysy bolup dur. Görogly. Täze täze kitap bar-a. Hawa. Ana şo boýunça Görogly şadessany ýazyp durlar-da. Ana. Dessan ýazyp otyrlar. Şeýlemi? Bana başga edibiljek kömek Boldy. ýok. Sag bol. Görogly size hökman kömek eder. Bolýar, bolýar. Bolýar, bolýar. Gudrat bilen bina bolan aždarha bend eýleme perizadyň ýoluny. Seni meni ýaradandyr bir Alla bend eýleme perizadyň ýoluny diýip, bäş keleme söz aýdar boldy, gör bak näme diýerkä. Aha-how kerwende durawur salowmalikim. Salowmalikim ýigitler. Gowy ýagdaýlaryňyz oňat işleýäňizmi tüweleme. Aýdymyňy dessanyňy diňläp hezil et dynç aldyk. Kerwenjan bizä bir haýyş bile gelendiris. Bu sen Görogly hakda köp zat bilýäň. Hawa. Bu Görogly diýilýän nähili adamdyr-a? Ba, şu adam Görogludan aýdyp otyrys abi. Hawa. Şeýlemi? Görogly diýeniň ýigitler, ine diňläň. Hawa. Boýlary minara kimin. Kelleleri gümmez kimin. Gulaklary galkan kimin. Gözleri şakäse kimin. Burunlary sok ýaly. Murty diýseň mele baýtalyň gurugy ýaly. Agyzlary ojak ýaly. Sakgallary kel urlan söwüt ýaly. Her egninde-de şu potdyş ýaly daýaw ýigitden birki sany oturybermeli. Ba! Kerwen! Bize aždarha bilen söweş eder ýaly bir edermen ýigit gerek-dä. Hawa. Onda siz ýigitler tüýs üstünden bardyňyz. Şeýlemi? Şu aždarha bilen Görogly beg söweş edip biler-dä. Be, Görogly begi nirden tapyp borka, Hawa, kerwen? nirden taparka, kerwen jan? Ýigitler Göroglyny tapjak bolsaňyz, Hawa. Görogly beg Çar dag Çandybildedir. Özem dört gapdal daglykdyr. Görogly beg dagyň eteginde gyraty bilen düşländir. Ana şo ýerden taparsyňyz. Baý kerwenjan ýene. Ýöne Çardag Çandybile nähili baryp borka? Nänim, nädip Hawa. gidip boraýyň o? Ana şoňa barjak bolsaň-a, uçýan haly gerek ýigitler. Uçýan haly? Bize uçýan halyny nirden tapsakka? Uçýan haly. Gi. Näme diýdi? Bol. Ýarsana, ýok, bol aýtýan. Näme diýdi? Soň aýtýan-daý bolsa ýüregiň ýarylyp barýar, soň aýdan. Aý, Dikgijan, dur. Uçýan haly barada bir rowaýat bar, men şony aýdyp bereýin. Dur, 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 Kerwenjan. Dur, dur, soň, soň diňläý, Kerwenjan, soň diňläý. A bolýanda işiňiz oňuna bolsun. Hawa, sag bol, sag bol. Sag boluň. Ber, hany, ho. Ine bu gazaly aýdandan soň näme Görogly beg şörde, eline sazyny alyp bäş keleme söz aýdar boldy, gör bak näme diýerkäň. On, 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 50. Aý, tüweleme şuň onuny satypdyryn-ow elliden. Geliň-äni dükana! Ine gül ýaly hakyky ýüňden dokalan halylar! Salowmaleýkim! Waleýkimessalam! Geliň, geliň, geliň hany, geliň hany! Geldik, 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 geldik! Dur, päsgel berýäňiz maňa! Geliň, geliň, gyýw, geliň! Aý, şular-a bar-a, güýçli söwdagär-ä, şu halatym indi. Geliň, geliň, geleweriň, şeýle bir owadan halylar! Özem mana şu gelin-gyzlarymyz şuny dokaýar-da, serediň! Gelin, biziň haly, haly! Inçeden dokalan haly! Gelin, haly, haly, haly! Halanjyk bilen bilen. Halan bar eken. Hawa. Ine, gelip aýt tüweleme. Häzir aýtmaly-la. Aýdýas-da gelin, diňläň oba. Diňle. Ine gölli haly. Gölli haly. Hany gölsüzlerem bar. Haýsyndan alasyň gelse, gül ýaly ýanyp durandyr. Seret, seret özem. Seret ine, gyraçygyny seret, erşlerine seretseň hakyky ýüňden. Hawa gelje ýöne bize bar, uçýan haly gerekdi. Uçýan haly gerekmi? Hawa, hawa. Uçýan haly, uçýan haly. Hana, ho, şu gara. Uçýan haly. Şu duran haly uçýan. Uçan, uçan. Hey, şu duran haly uçýan ýa. Ana bize geregi dä şu. Ana uçup göreli gelneje. Al gelneje uçaly. Boý, boý. Utanaňzogam aral diýip bara. Dag ýaly oglanlar maňa diýip. Bar getir, bar getir sap gel. Hä. Şu be gelneje. Şol, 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 al şony al. Gaty bek uçýandyr ol. Oho, gelneje. Hä. Meň ýökerim uçmaly däl-ä bunda pot düşüp uçmaly. Bular pot düşüp bir taýçy kowuşýanjak abi. Borany bor, ony aňyrkana o dört adam sygýanlygy bar-a, şo gaty gowy uçýar-aý, baý. Dört, dört, dört adamlykmy? Ana, şo, şo, şo. Şumy? Hawa. Ýuwaşrak, ýuwaşrak. Bolýar. Hany ýazany? Ine, ine, görýäňmi oglanlar? Özem gaty seresap bolmasaňyz, birden urandyryn. Şeýlemi? Birden urýarmy? Birden urýandyr. Ola ýekre ýapyşyp oturar. Ýekre ýapyşyp. Eý, köp düşen. Eý, ýöne bar-a. Hawa. Eý, şu uçma ýella how şunda. Näme üçin, how, näme üçin aý? Erteden bäri ýürege düşmäý, uçmaly, uçmaly. Uçmasak nädip barar, how? Geçen agşam düýş gördüm-laý, pot düşen. Hawa. Düýşümde bir ýerde bir zatdan ýykylýamykam diýýän-laý. Äý, men ony ýaly zatlara ynanamok, Dikgijan. Äý, Şol edip uçaly. Äý, seret ýagdaýyna bolýa. Dur, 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 jigim. Şu Ha. siziň haly aljagyňyz çynyňyzmy? How, gelneje jan, biz uçýan haly ýurt söküp ýörse. How, barmadyk ýerimiz galmady, ýeňňe jan, haly gözläp, uçýan haly gözläp. Goýma çynymyz. Dur, dur, dur. Uçýan haly size näme üçin gerek? Hä, näme üçin gerekdigini aýtmandyrys. Goý, aýtmandyrysmaý. Gelneje, bu täze ýyl baýramynda bize Aýaz baba geljek diýdi. Hawa. Aýaz baba-da bize iň uly arçany getirjek diýdi. Ol arçanam aždarha saklaýar diýdi. Hawa. Indi şu aždarhadan arçany almak üçin bize Göroglyň kömegi gerek. Göroglyň ýanyna-da biz uçýan haly bile gitmesek, gidibilerdik. Hawa, başga nädip baraly, ýeňňe jan? Uçýan haly mende bardy hakykatdanam. He? Ha, näçe manat? Oň bahasy ýok onuň. Hä, şeýlemi? Şeýlemi? Men häzir şony getireýin. Hawa. Ýöne soň yzyna maňa getirip bermelisiz şony. Getirýär. Men getirýän ýeňňe. Getirýär ýeňňe. Men boýun alýan. Boldy, bir minut garaş. Boldy. Getirýär. Ýeňňe-de getirjek diýip aryp gaçyp gitdi öýdýän. Ýa gaçan näme bu? Hä, gelýän ýaly. Hany gelýän. Ine oglanlar. Ine ha. Hany tutaýyn. Aý tut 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 buradan alyp gidäýin men şu. Ana bir, iki, üç. Ana. Ine şu hakykatdan uçýan haly. Şeýlemi? Dur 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 dur. Ha. Aha, ke ke gelin. Bar. Pul pul gerek. Ke ke dä dä di di. Hawa. Wah jigim, oýun etdim. Ha, şey diý, sana gece. Menim el ýanymda pulum bar diýip oýun etdim ha. Ana. Aý. Ey, uçar haly baş beren aý. Ey, bäri. Bäh, düş. How! Ananam oý, hakykatdanam uçýatmaý. Ey, dogrudanam uçup barýan ýaly bir hili. Beý, be, uçýan eken ikdäreý. Ey, how-eý. Bäh, deredeý. Hä? Bazarymyz hakyk göl ýaly. Aha, bu halyň göli, how. Hä? Hana bazarymyz aňyrda görünýär. Menem şoňa diýýän-dä, how, bi. Wiý, men şuňa diýýänkäm öýdýän-dä. Eý, oňa seret. Haly satýan gelneje seret. Hawa bolýa daýza sag bol. Aý barmaly ýerimizi özi bilýändir däl-aý halyň. Aý şeýledir-le. Äý dikgizan. Haw. Äý birden beýläk beýläk öwrüljek bolsaň näme etmelikäň-eý? Aý özi öwrülýändir-ä barjak ýerini bilse oturarys-da. Aý bolýa bolýa. He, heý, oňa seret-eý, şäherimiziň owadanlygyna bir seretsene. Oňa seret. Hakykat. Waý, waý. Aý, nirä barýaň? Dur, dur, aý. Gyra barma, gyra barma, gorkunç eken-eý. Hop düş. Hä? Ýeriňden turma gory. Goý ýüregimde aýalyň! Men-ä oturjak indi. Ýeriňdenem galmagyn, potdyş! Haw, bolmanda seň agramyň bilen meň agramym deň däl, arkaýyn bol-ow, men galamda-da maňa zat bolmaz. Aý, senem bilemok-da, çişirilen şar ýaly uçaýma-haw şemala! Ýok, ýok, uçman, arkaýyn bolaýgyn. Aý, men-ä şundan ýapyşyp oturjak-eý. Äý, gorkma, how, gorkma, dikgizan. Aý, men-ä gitdigiçe bir hili öwrenişip, çäklim açylýar-aý. Aý, potdyş, bolýan-ow, öňe seretme oturyberende-ow. Aý, dikgi, ýokary ýaman hezil-äý, dikgi. Aý, men-ä durjak däl, hezil bolsa-da. Dikgi! Aw, aý, Dikgi! diýýän-aý, gowy gördüm, gördüm, hawa. Owadan şäher diýýänem, weý-weý. Potdyş, oňa seret-eý, saňa meňzeş biri haly gaýyp ýör howaň ýüzünde, seret oňa. Halaýyk. Ewaý, potdyş! Ewaý! Dikgi! Aý, potdyş! Wah, sen gören düýşüň gursa! Oý, Haljan, Haljan, gaýrat ede görüp halyk. Potdyşy bir taşlama, görene, görene! Dikgi! Potdyş! Eý, beýme! Özüm baýby! Eý, ýere düşdüm-aý bolsa-da. Ýere däl-ow, ýene halyň üstüne düşdüň sen. Eý, halyň üstüne! Hawa, geç indi bir geç bäri, ýapyş! Kelek bile ýapyş! Eý, men-ä bir hili gorkýan dikgi. Men saňa häli ýapyş diýdim. Ýel berlen şar ýaly gaýyjagyňy bilýän-ä men seň. Eý, dogrudanam ýaman batly eken-aý dikgijan. Eý, dikgijan! How! Eý, ol Älem dynç alyş merkezimi-aý dikgijan? Hawa. Aý, kakam gara ikiýana gaýmalap ýören. Aý, ikiýana ýöreýän ol elbetde haýytdyr-laý. Eý, dikgijan, bir hili dagyň üstünden-ä şäherimiz bir hili hasam owadan görünýär-aý, hä? Menem şony diýýän-dä, how! Bä, potdyş! How! Seret hala, atlar-a-wa, Göroglam Badyr şu taýda. Beh, dogrudanam Badyr öýdýäňmi dikgi? Hawa, seret, halyň özem şo tak barýar-a. Hawa, hawa. Dikgi! Hä? Äý, bu halyň özi geljek ýerini özi bilýän eken-ä, how! Bilensoň üstüne mündürip goýberýärler-dä, how! Ine, eziz balajyklarym, çagajyklarym. Tikgi bilen Potdyş Görogly bege öz haýyşlaryny aýdypdyrlar. Onda haýsy birka how Görogly? Eý, Dikgizan. Hä? Eý, şulaň-a baram Görogly bege meňzäp dur-a, hä? Howalaý. Haý, nirden giýmesen şolaýmasa. Beh! Hä? Eý, dogrudanam şudur. Bir habarlaşyp göreli. Eý, ýör habarlaşaly. Haý, Görogly aga! Ýigitler! Haý, Görogly aga! Habarlaşa görüň, how! Kim aýyp bu zaňňar, men näçe asyrlap ýatyp ukudan aýyrma hetdi edýän. Salowmalikim Görogly aga. Salowmalikim Görogly aga. Waleýkim essalam. Bu men aýypmy, men tikgi Görogly aga. Görogly aga, bizä size bir haýyş bile gelendiris how. Bu Türkmenistan döwletimiz täze ýyl toýuny toýlajak bolup otyr. Ana şoňa Aýaz baba ullakan Oguz han döwründen bäri ýetişdirip oturan Arçasyny getirjek diýdi. Ýör onsoň. Ol arçany ullakan bir aždarha goraýar diýýär. Aý ýör meň näme dahylym bar bu ýerde? Anda şu aždarha bilen siz söweşmeseňiz Görogly aga başga söweşibiljegimiz-ä ýok. Ha muny. Aý Görogly aga gaýrat ediň-dä. Sizden başga kim söweşsin Görogly aga? Aý gaýrat et Görogly aga. Gaýrat et Görogly aga. Ahow ýigitler! Agaňyz-a ýene-de aždarha bilen söweş gurmaga gidýändir-ow. Atlanyň ýigitler! Aý, gaýrat et Görogly. Hany ýigitler atlaryňyz baglamasa bir salym säginiň hany. Oho. Aýaz babaň özem-ä bärde eken. Hawa-la. Hany ýuwaş-ýuwaş ýöräberiň bakaly. Aha. Dikgiş bilen Potdyş kömege ýetişjek ýalykly. Essalawmaleýkim Görogly aga. Waleýkim essalam Aýaz aga. Essalawmaleýkim. Wagtynda geldiňiz. A ýeri, Aždarha şu arçalykda mesgen tutup ýatyr. Haý, zaňňar-eý. Hä. Hany oň alajyny taparys. Aýaz aga, sen ony alada etme. Ýör ýigitler, ýör. Şeýlelikde Görogly beg özüniň 40 ýigidi bilen Äpet aždarhanyň mesgen tutan arçalygyna ýönelýär. Görogly, men-ä bir çykgynsyz ýagdaýa sataşandyr. Ýeri? Ol çagajyklar üçin bir dünýäde iň ullakan arçany alaýyn diýip geldim. Hawa. Onam aždarha gorap oturan bolsa nätjek? Şoňa indi seň ullakan bir kömegiň gerek-dä Görogly. Aý, Aýaz baba. Ol onuň üstüňe topulyp durandyr. Oň gamyny iýme. Aždarha bilen Görogly agaň kän söweş görendir. Onuň häzir öz merkini bereris. Hä, şon bir kömek etseň. Ýör. Hany görýäňmi? Hany. Aha, zaňňar aždarha. Näme, agaň bilen öňki guran söweşden eýýäm ýadyňdan çykaýdymy? Hany ýigitlerim, ýör ondan, ýör! Saklan Görogly aga saklan saklan. Görogly aga saklan öldürme gory. Ýylan köp ýaşandan soň aždarha bolýar diýýärler. Geljek ýylam ýylan ýyly. Bu nädel diýsene Görogly aga. Sen şu janawardan meň jadyly hasamy alyp ber. Ýeri. Men muny jadylaýyn. Ol äpet arçana muň özüni äkitdirip dikdireli şo taýda Görogly aga. Neneň görýäň? Men razy. Men razy. Aý zaňňar. Ýeri bolýa men seni azat eýledim. Ýöne arçany äkidip öz egniňdejik göterip eltip dikip berersiň. Bar aman bol. Al abi. Al Aýaz baba hasaňy. Ine indi bu boldy. Al Aýaz baba maksadyňa ýetdiňmi? Sag bol Görogly aga. Ýör onda. Ýör. Görogly aga, sen arçany al-da merkezi meýdança baryber. Bizem ine gar pamyjagym bilen şähere aýlanyp çagajyklary gutlap yzyňyzdan ýeteris. O taýda bize bir topar adamlar garaşýarlar. Şeýlemi gar pamyjagym? Beglerim! Hany onda ýöräliň toý ýere! Ýöräliň! Gijä galandyk diýýän seret indi. Ýok. Gijä galandyk. Ýok gijä galan näme? Şu bolmaly, nirde bolsun o, başga baryp durjak ýeri ýok, nirde dursun. Bize diýenlerini şu taýlarda garaşar diýdiler. Eý, hiç ýerde-de görnenok-da. Senden näme, senden-de, sen şu garnyňy doýurýançaň-a, näçe wagt gerek? Eý, näme üşeýäňmi-aý? Ýok, üşämok-aý, der yssap dur-la, gara suw boldy-aý, göremokmy? Eý. Üşemezmiň-ow, gyş bolar, düşemezmiň? Eý, Dikgi jan, eý, men-ä bir hili şu Aýaz babaň geljegine begenýänmi näme, gaty üşämok-aý. Aý, üşemerdiň-dä, bolmanda daşyňa 90 kilo ýag aýlasaň, seň ýagyň deriňden ýaňa bu sowuk geçýändir öýdýäň seň ýagyň deriňden ýaňa. Sowuk geçýän däldir, onda üşemerdiň-dä. Ýo-how, edil on ýalam däldir-aý. O gapdalyna zadyna geläýen-ä däldir-dä, o ýüzünden garaşyp duran bolaýmasyn? Şeýlemkä, o gapdalyna geläýdimkä? Göräý, senem mundan git. Hawa. Senem mundan gideýin, o gapdalyny göreli. Bolýa. Ýör onda, ýör. Garpamyjagym, öz-ä owadan bina eken, hä? Bizi garşy aljak ýerler-ä şu ýerler bolmaly gyzym. Hawa, Bagt köşk-ä şu ýeri bolmaly. Öňümizden çykýan ýok-la gyzym. Näme etsekkä indi? Salgy beren ýerler-ä şu ýerleri. Bagt köşgi. Aýaz baba, bolmasa şu bize salgy berenler-de jaň edip göräýiň ýene. Hä, gowy pikir gyzym, gowy pikir. Hany al telpony. Hä. Ana. Aýt! Hä, waleýkim, waleýkim. Biz şo bellenen ýerik geldik welin bizi garşy alýan ýok-la, how. Hä? Hä, o tarapdan-a biri gelýä. O-ho, o tarapdanam biri gelýän ýaly-la. Hä, boldy, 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 gelýäler, boldy. Al gyzym. Ana. Aýaz aga salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Garaşyraýdykmy bagyşlaweriň. Baba salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Geldiňizmi Aýaz baba? Gowmy ýagdaýlar? Täze ýyllaram gutly bolsun. Hawa, sizlerem gutly bolsun Aýaz baba. Çagalaň gözi ýoldadyr Aýaz baba ýör hany. Hawa. Sen dikgi. Men dikgi. Senem potdy. Bulam potdy. Aý tüweleme, tüweleme. Gaty gowy. Gaty gowy. Gideliň Aýaz baba, çagalaň gözi ýoldadyr. Hälem bäri garaşyp durarlar. Hä, çagajyklar bize garaşýarmy? Hemme çaga Aýaz baba-da Aýaz baba bolup garaşýar. Baranymyz-a ýagşy bolyn bar-a dikgiş. Biz sowgatlarymyzy goýup gaýdypdyrys-a garpamyza. Aýaz baba, ony alada etmäň. Seni geçen ýyl bize hormatly Prezidentimiz çagalar dünýäsini gurup berdi. Gidip şo taýda haltamyzy dolduryp sowgat baryny alyp gaýdarys. Gaty gowy pikir. Dogry aýtdyň. Ýör Ýör onda, gideýin Aýaz meň baba. ulagym bilen derrewjek baralyň. Ýok, Aýaz baba. Hä. Siz üçin biz ýörite ulag taýýarladyk-a. Biziň ulagymyz bilen gideýin. Ho, şomy? Hawa. Aý, berekella. Ýör Aýaz baba. Wagt eglemäliň. Ýörüň. Derrew çagalaň ýanyna baralyň. Ýör Aýaz baba. Ýörüň hany. Ýör. Ýörüň. Sag boluň. Sag boluň. Biz näme gitmeli? Eý, pekge! Bizem soň bilen gitmelidik-ä. Hawa! Alga tandy. Hoş geldiňiz. Aý sag boluň, sag boluň. Geldiňizmi? Gel Aýaz aga. Kömek et. Halanlar. Artacyklarym bar. Hawa. Ine. Hawa, ine, bulama. Oo, bu tamly ýalaky dikgi. Ha, ýok, ýok, bu satlykdyr bu. Şeýlemi? Aý, tüweleme. Diri ýalak seni. Aý, janly bolmaga mahmal. Aý, bulama alar saýaly. Alar, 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 sowgat bolar. Alalyň, alalyň. Aý, tüweleme. Heý, dikgi. Şu Aýaz babaň puly bir barmykan-ow? Ony al, muny mal al diýip ýördüň-le. Aýaz baba bolsa puly kändir-laý. Şeýlemi ýa? Gel, gel Aýaz baba, gel. Gel ene. Gir, garpam, gir. Araý, şunam nirä barjak bolmasa, ýaman köplük eken-aý bular. How, ýaňky däl-ow, başga biridir-dä, how. Ine Aýaz baba, gel. Hawa. Näçe sene sowgat bar Aýaz baba, ine. Hawa, çagalar-a begener bu sowgatlary görüp. Garpamyjagym örän gowy dükan eken. Islän zadyň satylýar tüweleme. Hawa, gaty gowy tüweleme. Hawa. Gaýdyp özüm. Ha, Ha, geç Aýaz baba, geç. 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 Sag bol Bikin. Geç Garpamyjak. Hany. Ýa. Leýliň şat toýy, bolmaz onuň geň taýy, Öwşün atýar arçamyz seretsen Aýaz daýy. Aý berekella. Salam balajyklar. Berekella balajyklar berekella berekella. Tüweleme. Täze ýylyňyz gutly bolsun eziz balajyklar. Siz goşgy bilýäňizmi, aýdym bilýäňizmi, tapmaça bilýäňizmi? Hä. Gepleşik gidip durdy welin bärde. Hä, şeýlemi? Päsgel beräýiň. Biz bilmändiris, bilmändiris. Ötünç soraýas. Ine, gar-pamyk ikijigimiz bar-a, sowgatlarymyzy goýup gaýdypdyrys dagda. Menem oturan ýerimde sizi görýän. Hawa, gar-pamyja ikimiz körpeleri görýäs. Uly höwes bilen görýäs. Ýöne şu biziň bu dükana-da aýlandyk, gowy sowgatlaram gördük. Biz häzir şu gar-pamyk bilen şu sowgatlardan almaga kömek etseňiz-dä. Gürrüň bolmaz, Aýaz baba, gürrüň bolmaz. Ýöne Bu çagalar Aýaz baba meň ýygnan çagalamda. Bu siz özüňizem Şeýlemi? Ýok, bu çagajyklar meni gowy görensoň maňa tarap ylgap gaýdyberdiler-dä. Ýok, Aýaz baba bular Siz tanaýan däl bolmaly-da Meni gowy görüp geldiler-ä bular. Meni gowy görüp. Çagalar meni gowy görýäňizmi? Hä, kimi gowy görýäňiz Kimi gowy görýäňiz? Ana! Aýaz babany gowy görýäs diýýärler. Onda nädeli diýsene. Siz-ä bize kömek etseňiz, bizem siziň gepleşigiňizi ýazmagyna kömek ederis. Gürrüňi bolmaz, Aýaz baba. Onda diňläň. Häzir şu çagalar ýerine geçmäge kömek etseňiz, o sowgadyň gürrüňi bolmaz. Bizde kän sowgat. Bolýa, bolýa. Işimiz bitäýjek ýaly. Hany balajyklar onda ýerimize geçeliň. Balajyklar ýanymyza ýere geçeliň, Ýerimize bolýamy? geçeliň. Çagajyklar, onda biz şu sowgat meselämiz bir kömek etseňiz biz. Sowgat gürrüňi bolmaz, Aýaz baba. Arkamyz ikimiz. Biziň dükanymyzda şeýle kän sowgat. Näçe diýseň bar. Tüweleme, gördük. Gördük, tüweleme, gördük. Gaty gowy. Men onda gidäýin gepleşige. Ha, bolýa, bolýa. Ine, Aýaz baba. Ine. Sag bol. Ine, ýetermi şu? Ýeter. Ýetmese, ýene gel. Ýene geläýin. Ýene kän bizde bärde bol. Bolýa, bolýa. Bolýa, şeker. Şu gurjak diýdiňmi? Hawa, hawa, gurjak. Mene şu gurjak bolsa bar. Ha. Şu gurjak bolsa. Ha. Mene şu gurjak. Aý, bolma, ha, bolma. Gaçaly. bir alan tapar. Bar zat gurnap ýöremem men Aýaz baba sogulmadam-a bize. Oho, gönügeç kim berdi? Men bir alan tapar. Men bir alan tapar. Ine, ähli dünýä seň ertekileň gahrymanlary. Arçany getirip beşilsin razy boluň-a. Köp sag bol. Ondan men öwrenýän goşgyny öwrendiňmi? Öwrendim, bormy? Arkamyzdagym bu töwerekde dikgi görnenokmy, dikgi? Ha, şo bizden öýkeländir, o-o, arkamyzda. Ha, jaň edip göreli, jaň edip gör. Kim ol? Aý kim bolanda saňa näme-aý? Näme gürleşeňok gyz? Gel. Aýaz baba aýlaýa, Aýaz baba. Ýa bile men bilýän näme öýtýäň şuň Aýaz babadygyny menem bilýän. Onda näçe gürleşeňok? Öýkelediňmi? Näme boldy? Agam, gynanýaňmy oglum senem? Gynanma oljugym. Ine nesip bolsa bar, täze ýyl Aýaz baba geler. Onnoň senem öwrenen goşgyňy aýdyp berersiň. Onnoň olam saňa sowgadyny berer. Bormy oglum? Gynanma. Bu ýyl bolmasa täze ýyl göreris. Bolýamy? Bormy oglum? Aý bu öýkeländir, öýkeländir gyzym. Gabat gelse gutlaýarys-la gyzym. Oho, arslan, ýör gyzym. Mähriban ildeşler, eziz watandaşlar, işimiz ýa-da uly Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk Ha, ha, görüber oglum, görüber. Arslanjan, bir munt gaýrat et, ullakan haýyş bar Arslanjan. Men şu dikdini göremok şu töwerekde. Şonda gaýrat et. Arslanjan, düşünýän men şony gutlamalym-da. Şony gaýrat et, bir tap bersene şony bir. Hä, göni ýaýlym bolsa men şony göni ýaýlym arkaly gutlaýyn Arslanjan. Hä, bolýa, bolýa, men gutlaýyn-da şony. Dikdim! Arslanjan gürläbereýinmi? Dikdim! Täze ýylyň gutly bolsun! Janyň sag, ömrüň uzak bolsun! Täze 2013-nji ýyl bagt getirsin! Sag bol köp köp! Aý, öýke kin etme how, Dikdim! Çagajyklary gutlamaly. Barmaly ýerlem kän-dä, Dikdim. Oguljygyňa-da meň adymdan salam aýt, sowgadyňy ugradaryn soň. Aýaz baba, köp sag bol! Siziňem täze ýylyňyz gutly bolsun, Aýaz baba! Oguljygymam begendirdiň.